Salam ene hormatly adamlar. Garaşdyr baýy bir tarap ýurdumyzdaky täzirlikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň ýurdumyzda hasyl toýunyň giňdeni belenilýän güni hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow bayramçylyk video maslahatyny geçirdi. Onu owu hojuluk toplumuna alınıp berilýän işleň käbir netijeler jemlenildi. Bayramçylyk video maslahatyny çağılarym gatnaşdylar. Döwlet başlarymyz Ahal, Balkan, Lebap, Mari we Daşul vilayatlariň häkimlerinden ýurdumyzyň ekrançylarynyň paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamalarynyň üstünlikle ýerine ýetirenligi barada hasabatlar kabul etdi. Salam hormatly häkimler. Biz ýurdumyzda hasyl toýy giňden belenýän şuň bayramçylyk video maslahatyny geçirýär. Maslahatda ýurdumyzyň owu hojuluk toplumuna alyp baran işleň käbir netijelerini jemler. Bizim şuňky video maslahatymyzda çağalar hem gatnaşýar. Menilik bilen Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow söz berýär. Tawar mahmal kadamı. Hormat prezidentimiz, Ahal welaýatynyň, Patasy raýonlarynyň, Patasy boýunça döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirenler baradaky hoş habar kabul etmeňizden bir hormatdan haýy edýär. Bahmal kadamı, size bir jan taryp, uzak ömür, ýurt tähbitde tutumly işleriniz mundan beýleki bir wagtlar beslenmegini arzu edýär. Bahmal kadamı. Salam merhaba Tamcan. Bugün ahaliyenin ağaçından dağı var. Hoş havarlı geldik biz eliyle tam arkada. Boşluk bir can yedilli. Tahta borçnamesi. Tahtaçılar söz veryen. Kalman yıkık hanesi. Türkmenistan yurdumuz bir taraflık mekani. Yalanıp dur toyunu dört oyluk mukami. Yalanıp dur toyunu dört oyluk mukami. Alkışlı değer Tamcan. Himra olsun şöklaşan. Vatan neytini söyler. Mehruvazın mehruvan. Vatan neytini söyler. Mehruvazın mehruvan. Mehruvazda Tamcan. Mehruvana Tamcan. Ahal welaýatynyň Dembeki şalkynyň adından şu sowudumuzy kabul edäýin de. Soňra Bagtyar çağalara mehriban arkadagymyň ajaýyp sowgatlar gowşurly. Eğer olsa Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýewa söz berýär. Köpsawan gahmat kadamı, egzar kadamı, Balkan welaýatynyň täkmekdeýär bagdaýanlaryň paýdalanyk barada döwlet öňünde borçnamalaryny ýerine ýetirenligi barada hoş habaryny kabul etmeňizden ulu hormatly haýy edýär. Arkada prezidentimiz siziň janyňyza benim başyna aman bolsun, alyp barýan beýle işleňiz prowasyny beslensin. Merhamat kadamı. Bagtyar çağalar mehriban arkadagymyň sowgatlaryny uly ruh bilentik bilen kabul etdiler. Eğer olsa Daşul welaýatynyň häkimi Nazar Muradow söz berýär. Köpsawan mahmal kadamı. Rahmetli Patasy bagdaýanlaryň döwlet öňündäki ilamlaryň borçnamalaryny üstünlikli bezaýylyk barada hoş habarly kabul etmeňizden ulu hormatdan haýy edýär. Mahmal kadamı. Rahman kadamı siziň janyňyzda başyňyzdyk alyp barýan beýle işlerini gelip dağary wagtlar beslensin. Mahmal kadamı. Ne
Soňra Bagtyar çağalara mehriban arkadağymyzyň ajaýyp sowgatlar gowşurly. Eğer orada Lewap vilayatynyň häkimi Amanyelliýewa söz berýär. Köp sağ olun hormat prezidentimiz. Kahraman arkadaşımız, Lewap vilayatynyň Dähmetdeş Partaç Bagday hanlarynyň parta taşınmak baradaky döwletiň gündäki meýnamalaryň borçnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirenlikleri barada hoş habar kabul etmeniz sizler bu hormat bilen haýyş edýän. Arkadaş prezidentimiz, sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. İyi rahmetli, ýurt ähmetlamalar şeýle beýgi işleriniz elmi damak rowaşlygyň kahraman arkadaşymyz. Salamidin atancan, birbirleri aşağısı, Cihudey coşa coşa, bahtının dağdırıdık, size bursluk getirdik, tanalarımız için, 20'ye yedirdik, vatatınla tartımız, ağlatına bahtımız, gittik genişlik belli, bir can yedirettimiz, baba beyhanlarına, bir yeter bağımız için, bahtiyar meselleri, nurla erteğimiz için, sağ olun siz arkada, sağ olun Salat amca, arkada ağlatırına, bizim oğlum söyle, kalkı bir taraflı, sani toyun söyle, kalkı bir taraflı, sani toyun söyle. Hayır akıllar! Hayır akıllar! Kız oynadığı toprağı, bunu değiller, bahtiyar. Tercih bekleyişiniz, mutlu olsun arkada. Tercih bekleyişiniz, mutlu olsun arkada. İşinme, işinme, ha ha, işinme, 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 ha ha, işinme. Bu toylu diyar için, sağ olun siz arkada. Bahtiyar'da maalesef, sağ olun Sırat amca. Mehruanet amca, Lewap vilayetinin Mehmet Keşaltı'nın ardından şu adımı kabul edeyim de. Soňra Bagtyar çağalara mehriban arkadağymyzyň ajaýyp sowgatlar gowşurly. Häzir Mar vilayatynyň häkimi Amanyelliýewa söz berýär. Köp sağ olun hormat prezidentimiz. Mar vilayatynyň Partaç Bagday hanlarynyň döwletiň gündäki parta taşynmak baradaky borçnamalaryny ýerine ýetirenlikleri baradaky hoş habaryny kabul etmenizi sizden ulu hormat bilen haýyş edýär. Hormatly arkadaşlar, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak. Alyp barýan il ulpählik işlerini elmi jamaat başlygyna betlenmeni tüýsürekden arzu edýär. Tamam Mehruanet amca, bu sağ uçağından siz hava getirdi. Palmadan dağlarını siz bursluk getirdi. Sağdan bir toprakta öyle Türkler bayramı. Kahramanlık amca, bugün halkın bayramı. Bir taraflık gelmez, halkın toyun dönüyor. Uslak ettiğin ilme, sen kısmetin paylayın. Tavuğuna gelin amca, bahtiyarın balıklığı. Senin ulayın vatanına, rızkı devlet tanıdığı. Vatanını yuvat benim, ayman geldiğimi. Biz bir taraf diyarım, gülün çölü görür. Bugün kutlu getirdi, kadim mali irinden. Toprağımızın bayrağı, yakayma gelinden. Hey! Altından dağıyla bir çay ettik borcumuz. İri arkadağımız, seni bilir borcumuz. Hey! İri arkadağımız, iri arkadağımız, seni bilir borcumuz. Hey! Şahane, şahane, alkış bile atamcan. Bereketli yıllarda, ak gözlü atamcan. Bereketli yıllarda, ak gözlü atamcan. Mehruanet amcan, Mar vilayatynyň Dähmetdeş hanlarynyň ardından şu adymy kabul edeyim de. Bagtyar çağalar mehriban arkadağymyzyň ajaýyp sowgatlaryny uly ruh bilenlik bilen kabul etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz bayramçylyk video maslahatyna gatnaşyra ýüzlenip şeýle diýdi. Edi vatandaşlar, endermen Bagday hanlar. Näsizi garaşy ýurdumyzda her il noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbesinde giýiňden bellenýän hem hasyl toý bilen tüýsürekden mutlaýar. Hasyl toýun dowlet derejesinde giýiňden bellenmegi ören ulem many mazmuny eýetler. Bu bayram halkymyzyň ahlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna. Sahawatly türkmen toprağynyň öňüriň hem hasylyna bolan buýsunjunyň aýdym suwutnamasy. Türkmen daýhanlaryň halal zähmetine dowlet derejesinde goýulan belen sarpadan nişanlar. Häzirki wagtda ata watanymyzda ak buğdaýyň, paýtanyň,
Gökem bakça ekinlerin, meyvelerin hem yemişlerin bol hatılı yetiştirilýär. Halkymyň rızkyly her bir maşgal ojanın bereketi bolup hem taşaklarmada doğulýar. Edermen Bağdaýhanlarymyzda gelecekde hem halal zähmet bilen baýama çeken hem zähmetiniň közi ýerini görüp bagça durmuşda ýaşamy üçin ýurdumyzda ähli mümkinçilikler dörediler. Edermen hazyr ussatlar, edi watandaşlar, nähri hazyr toý bilen ýendirgedek tüý sürekden gutlaýar. Edebiyat canlı, maşgalavadançılığını, atavalarını, dayıhansılık deyaplarını devam ettirip, edi vatanını, bununla beylekte, güllâv ismurundan alıp baran işlerinde, ol üstünlükleri arzu ediyar. Sahavatli Türkmen toprağının bereketi hiç hasan eksilmesin. Hormatly adamlar, şunun bilen bayramçılık video masaladını geçirip, oturýar. Köp sağ olun. Şoň tutuş ýurdumyzda umummilli bayram hasyl toý münasibetli dawarlar giňden ýaýwanlanyrly. Ol daýyhanyň gaýratly häkmetiniň netijelerini bereketli türkmen topragyna ýetişdirilen bol hasly ähli halyk boýsunçylygyň öz boşlugy nişanydyr. Paýtagtymyzdaky Aşgabatyň açlyk sport toplumy dawarlaryň merkezine urly. Oň bayramçylyk libasyna betlenen meýdançasyny o hojulunyň öňde barjylaryny hormatlamak dawarasy boldy. Açlyk sport toplumynyň gerergesinde ýurdumyzda giňden bellenilýän hasyl toý münasibetli geçirilen şäheriniň başy aýdym sağla çykyşlardan başlandy. Olarda berqara döwletimiň bagtyýarlyk döwri, Mehriban Akademiyanyň ýol başlygyna amala aşyrylýan äger türlü işler Türkmenistan beýtarapynyň mekanyly hemde hasyl toý giňden wagt edildi. Sport toplumyň gerergesinde ýokary hasyl ustatlarynyň şany rahmetleriniň hormatyna ýurdumynyň owasyna toplumynyň durly ugurlaryna ýetiren sepkitleriň sergisi guraldy. Ýurdumynyň vilayatläriniň taýýarlan diwarlyklaryna paýtaşlyk paýtany gaýtadan işlemek, däneçilik puwdoklarynyň adyk we dokma senatynyň önümlerini nusgalary, tohumlaryň naýbaş görnüşleri görkezildi. Däneçilik we paýtaşlyk ýurdumynyň ekrançylygynyň baş ugurlarydyr. Mehriban Akademiyanyň ýygyderli durmuşa geçirýän owa hojalyk syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri ak buğdaýy önermek we gaýtadan işlemekdir. Ulgamda amala asyrlayan özgörtmeleriň hiýasetli aýratynlygy oň düýünden täze ykdysady ýagdaýda amala asyrlaýanyny bilen baglanyşylar. Oňa laýyklykda telekeçilik başlangyçlary hemme tarapdan höwetlendirilýär. Eýeçiligiň dörli görnüşleriniň ösdürilmegine giň ýol açylýar. Hormat prezidentimiň kararyna laýyklykda 2019-njy ýyldan başlap döwlet tarapyndan buğdaýyň we paýtanyň satyn alyş narhlary ýokalandyrly. Daýhan birleşikleriniň sürüm meýdanlaryndan buğdaýy, paýtany we beýlek ekinleri ösdürip ýetişdirip döwlete tapşyrmaga deýişli bolan şeýlede göýek we bakça ekinlerini ýer almany, üzüm we meýweli baglary ýetişdirmek üçin owa hojalyk maksatly ýürüte ýer gazanalary öredildi. Innowasion tehnologiýalary esaslanan önümçilikler döwri we derejede gurulany, tebigy paýtany süými munyň özi dünýä bazarlaryna uluslardan peýdalanýan diýarymynyň dokma senaty üçin ören gymmatly çiğ mallar. Mehriban Akademiyanyň görkezmesine laýyklykda sebetlerde paýta dokma toplumlaryny kemal etdirmek boýunça işler dowam edýär. Bir ýerde häzirki döwürde ýurdumynyň fewda merkezlerine hemde bazarlaryna satylýan wagtça meýwe, ter, gög önümleriniň we ýemişleriniň köp görnüşi görkezildi. Türkmenistan beýtaraplyň mekan şygary bilen geçýän şu ýylda ýurdumyzda ag altynyň bol hasyl ösdürip ýetişdirildi we ýygnaldy. Adaklyk däne ýygnamak boýunça döwlet boşnamalaryny ýerine ýetiren türkmen paýtaşlary hem ajaýyp zähmet üstünligini gazandylar. Meýwe, göýek bagça önümlerini önerjiler hem bol hasyl ösdürip ýetişdirdiler. Daýhanlaryň bu gazanan üstünlikleri ýurdumynyň hemişelik beýtaraplyk derejesiniň 25 ýyllyk şany bayramyna münasip sowgatdyr. Döwlet başlamynyň aradalaryny netijesinde müň ýyllyklara bar taryhy bolan Türkmenistanyň gadymy we baý ekrançylyk medeniýeti härki wagtda öz üçin täze berentliklerine çykýar. Topragyň hasyl berjiligi netijeli ýokalandyrylýar. Ekrançylyk ýerlerini sugurmagyň öňde barjy ulgamlar ulanylýar. Ýokary önerjilikli tehnikalar we enjamlar satyn alınýar.
tohumçylyk täze ýerleri özleşdirmek, iň täze tehnologiýalary ulanmak arkaly önümleri gaýtadan işlemek babatyna ul işler anyp barlýar. Ýurdumyzda daýhanlaryň ýokary öňürjilikli zähmet çekmegi, olaň ýokary hasyl ösdürip ýetişdirmegi, özleriniň pek zähmetleriniň meýwelerinden peýdalanmak arkaly durmuş awadançylyklary ýygy-däli ýokallandyrmak üçin ähli şertler döredilendir. Daýhanlar mineral dökünleri, tohumy hemde owa hojalygyna ziýan merjilere garşy göreşmek üçin serişdeleri ýeňillikli narhlardan satyn alýarlar. Owa hojalyk önümleriniň satyn alyş narhlary ýokallandyrylýar. Tavsirlan hasyl üçin maliýe hesaplaşyklarynyň ulgamy kämilleşdirilýär. Owa hojalyk önümçiliginiň netijeligini ýokallandyrmak bilen Türkmenistan öňdäwäji ekrançylygyň ýurduna öwrüli. Toprağa iýeçilik gözi bilen garayan ekrançylaryň zähmetsegerligi we aladasy netijesinde ene toprağymyz guldarlygy öwrülýär. Hojalygy ýöretmek bilen baglanyşykly meseleleri özbaşdyk çözmäge hukuk alan kärenişi daýhanlar we daýhan birleşikleri şonuň ýaly owa hojalyk önümlerini öňermek, taýýarlamak we gaýtadan işlemek, olary saklamak, daşamak we ýerlemek boýunça telekeçilik işi bilen meşgullanýan işegörler ýurdumynyň bazarlaryny dörli gönüşli önümler bilen bolylyn üpşnetdiler. Şonuň ýaly ýokary hili adyk önümlerini eksport etmegiň mümkinçiliklerini artdyrdylar. Tewitler ösdürmek, owa ýerlerini awadanlaşdyrmak üçin äger türli maýa goýumlar gönükdirilýär. Owa hojalyk ýerleriniň suw üçinçiligini gowlandyrmak, owa sanaga toplamynyň tehnikalarynyň üstüne ýetirmek üçin uly meşgurde maýa goýumlary bölünip berilýär. Şu maksatlar bilen döwlet dünýäniň öňdäwäji öňürjileriniň owa hojalyk tehnikalaryny ýygy-däli satyp alýar. Owa hojalygyny sanylaşdyrmak, taýyk ekrançylyk ulgamyny öňdäwäji owa hojalyk tehnologiýalaryna girmek, daýhan hojalyklarynyň düşegüntligini ýokallandyrmak, kärençilik gatnaşyklaryny kämilleşdirmek maksady bilen anyk şäherler durmuşa geçirilýär. Berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne amala asyrylýan şunuň ýaly ähli şäherleriň netijesinde ýurdumyzyň ekrançylary ýylyň-ýylyna gymmatly owa hojalyk ekinleriniň ilkinji nowatda bogdaýyň we paxtanyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirýärler. Mehriban akademiyanyň tapşyryklaryny ýerine ýetirip, owa zähmetkeşleri ýurdumynyň adyk howpsuzlygynyň binýadyny berki diýerler hemde ýokary hili owa hojalyk önümleriniň eksportyny gyşarnyksyz artdyrmak üçin ähli şertler döredýärler. Şeýle bir ýerde türkmen heýkeltaraşlary, suratkeşleri, dergärleri diýarymyzyň ekrançylarynyň zähmetine sevgi watanmyza bagşlanan iň ot işlerini görkezdiler hemde şeýlelikde sevginiň owa döndürüjilikli bölümini guradylar. Bir ýerde sportyň dörli gönüşleri boýunça görkezme çykyşlary meýwanlanyrly. Şeýle bir ýerde dörli ministrlikleriň diýwalyklaryny görkezildi. Şäheratnaşylar olary ulukdyklanma bilen synladylar. Şeýle hem açylyk sport toplumynyň çäklerine bayramçylyk konserti ýaýwanlanyrly. Dawlatnaşylar hormatly prezidentimiň garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň edermen owa zähmetkeşlerine hasyl usatlaryny we ähli halkyna beren gutlugyny dinlediler. Onda bayramçylygyň döwlet derejesine geçirilmeginiň çuňur mazmuny bellenilýär. Bu bayram halkymyzyň ihlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan öňüren hasyna bolan bu ýysanjynyň aýdyň sultanamasy. Ýene topraga bolan ihlasanyň we sevgisiniň dawalanmasyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çeken halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan beren sarpadan nişandyr diýip Mehriban akademiyy bellidi. Döwlet başdamynyň gutlugy şowkunly il çarpışmalary bilen garşylandy. Dawarada ýurdumynyň owa sanaga toplamynyň işgäriniň adyndan Mehriban akademiyda ajaýyp ahalteke bedewi sowgat berildi. Bu görnüşler bayramçylyk dawrasynyň şatlygyny artdyrdy. Ulu sahnada estrada aýdymçylary hemde ýurdumynyň dörrüjilik topolary, ruhlan çykyşlary bilen ösüşlere westenen özgörtmeleriň başyny başlaýjy. Hormatly prezidentimiz diýarymyzda berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne bolup geçýän giň gerimli özgörtmeler wasp etdiler. Laçyn meňli tan toporlarynyň galkynyş we Aşgabat folklor toporlarynyň ýerine ýetirmegindäki edebi saly kompozisiýalar daýhanlara asyrlardan beri toprakdan bereketli hasyl öňürýän aladaşyl we janipkeş ýer-ýerlerine başlandy. Bayramçylyk konsertine atnaşanlar artistlaryň usatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlaryna uly höweslen tomaşa etdiler. Olar berqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüniň şany wakalaryna şaýat bolmagyň özleri üçin belent bagtyny bellep, şeýle ajaýyplyklaryň esretli zamananyň döredilen üçin milli liderimizde tüýt serekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Konsert atnaşylar öz zekinlerini görkezip, bayramçylygyň şanyna täze döreden aýdymsaz eserlerini höderlediler. Olaryň joşgyny çykyşlary halkymyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm orny eýleýän, şany tenem münasibetli gurulýan dawarlaryň şowkuny has tartyrdy.
Mälim ol şäli soňky ýyllarda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniýet we sunugy işgärler üçin aňrabaş mümkinçilikler öğredilýär. Bulgamda amala asyrlayan giň meçhul özgörtmeler we halkara hyzmatdaşlygy taýýarlanan konsert maksatnamasynyň hassa täsiri bolmagynyň baş şertini emele getirdi. Maksasy bugünkü şany bayram münasibetli geçirilen konsert ýokary okunetlige betlenni. Ýurdumyzda giňden mellenýän hasyl toý münasibetli geçirilen at çapyjyklaram ýokary ruh welentlige betlenni. Onu 3, 4 we uly ýaşar bedewler durly aralyklary ýaşdylar. Birinji çapyjykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna degişli bolan Bedergen atly Akyal Melati 2 minut 105 sekund wagt netije görkezip, Pellehana ilkinji gelip ýeňşini bayram etdi. Yine häzir bolsa çapyp öteden 300'den al Bedergen ýöňe oktyrylyp gelýär. Onuň gapdalynyň galmyk gelýär. Ýetaty ýeti görüş. Häzir hem galmyk bilen Bedergeniň arasyna dowam edýär. Ýöne Bedergen häzir galmyga perwerirler. Ol oktyrylyp gelşine Pellehanadan birinji bolup geçmegde başarýar. Berekella Bedergen berekella. Yine gözüňiz aýdyn gahryman arkadaşymyz. Siziň ajaýyp Akyal Melatyňyz Bedergen bugünkü toý günüde öz ýeňişini toýlaýar. Goý şeýle ýeňişlen höwür köp bolsun mehman ýyleşler. İkinci çapyşykda bellenen aralygy 2 minut 42,9 sekund wagtda ilkinji geçmek başaran Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady işwankynyň Aýlar atly albedewi bayrakly orny münasip boldy. Üçüncü çapyşykda da Türkmenistanyň atly sport federasiýasynyň Dorhan atly Doraty birinjiligi ýeledi. Bu atyň bellenen aralygy görkezden wagty 2 minut 43,3 sekunda deň boldy. Gadaklı bolan 4-nji çapyşykda Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň Sırdaşym atly Gyraty 2 minut 43,7 sekund wagt netije görkezdi we ýeňiş gazandy. Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna degişli bolan Goşa Sakar atly Gyraty jemleýiji 5-nji çapyşykda 2 minut 48,9 sekund wagt netije görkezip bayrakly ornyň eýesi boldy. Bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapyşyklarda ýeňji bolan çapykdywarlara hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda goşuruldy. Ýurdumyzyň ähli ýerine bagtyar durmuşymyzyň ajaýyp güwäsi, rızkyl bereketiň, önürjükli halal zähmetiň, bereketli türkmen topragynyň sahawaty bolan hasyl bayramy ýokary ruhlentligi, şadlyk şowkyna beslendi. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylyna owa hojuluk önümleriniň bol hasylyny kemale getiren ýurdumyzyň edermen daýhanlary bu bayramçylyga ýokary zähmet sowgatlary bilen geldiler. Hasyl toý münasibetli Ahal welaýatyna toprak halkyň sejdegäki dayanjy, gözellik nusgasy Hazine genji diýen at bilen geçirilen hasyl toýunyň giň öwrüni dawarasy Änew şäheriniň muqaddimetlik meýdançasyna ýokary ruh welentlikde bayram edildi. Dawarada gutlaw sözlerlen çykşeýärler bugünkü ajaýyp günüň ak bugdaýynyň gadim mekany bolan Ahal welaýatyna ýokary ruh welentlikde şowkun şadlyk bilen toýlanýanlygyny, ýurdumyzda berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne durmuşyň ähli uğurlaryny dünýäniň haýrany galdyrjy ägirt üstünliklerine eýe bolýanyny gowanç bilen aýdyp hemmeleri hasyl toý bilen gyzgyn mübareklediler. Soňra bu ýerde şu ýyly ýokary iş netijelerini gazanan o hojulyň öňde barjylaryna hormatly prezidentimiziň adyna sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Dawranyň dowamynda meden şäherlere giň germerli. Aydymlarda watanymyzyň hormatly prezidentimiziň amala aşyran sahawatly işleriniň dünýä nusoluk medeni mirasymyzyň şeýle hem her bir iş uny zähmet edermenliklerini beslenýän, ýerden zer öndürýän bagyda haýlarymyzyň wasby has belentden ýanglandy. Hasyl toýunyň dawralanýan ýerine guralan giň görülen sergi bu çäre öz bolşy rewşaýdy. Vilayet merkezi Balkanawa şäherindäki merkez feýilgäkler toplumyna hasyl toýuna bagyşlanan dawarada berkarar döwletde halkyň bagtyar alkyş dede, şöhrat dede arkadagy diýilip atlandyrly. Dawarada çykyş edenler döwletli diýarmyzda giňden bellenýän hasyl toýunyň iňen uly ähmiýete eýdigi babata özleriniň ýürek buýsunçlaryny aýdyp, hormatly arkadagymyzyň howanarlygyna, ýurdumyzyň ähli ugurlaryna bolşýaly. Owa hojalyk toplumyna da belen tepkitlere, dünýä nutgalyk beýik ötüşleri ýetilenligi barada goňç bilen belläp geçdiler. Dawraň dowamyna welaýatyň öňde barjy hasyl ustatlarynyň, owa hojalyk işgärleriniň en şemetine hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda goşurly. Gahryman arkadagymyzyň parasatly baş tutanlygyna berkarar watanymyzyň baky beýtaraplygynyň şöhratly 25 ýyllyk bayramy, owa hojalyk toplumyna gazanlan ýokary üstünlikler, hasyl bayramymyz, ruh welent durmuşymyz, dostlygyny hakynaky döwrüp aýdym sallar, beýik eýamyzyň wasby bolup ýanglandy. Durly ugurlardaky üstünliklerimizi beýan etýän sergem bayramçylyk çäreleriniň öz bolşly bezegine urly.
Daşol vilayetinde hasıl toy münasibetli toprağım toğduğuna qurban deyilip atlandırılan bayramçılık çeyreleri yayvanlandırılı. Vilayetin ağıltın usaatlarının, kimim qallaçılarının qadanan zähmet yeňişleri bayramçılık çeyrelerinin yuqurru uquletiga beslenmegini öpçün etdi. Davarada hasıl usaatlara bayramçılık münasibetli çıkış edip, berkarar devletimizin bagtiyarlık döwrüni peşkeş veren Mehriban arkadağımıza kalplarının törünün çıkyan alqışlarını beyan ettiler. Vilayetin öňünde barjy yer eýelerine, käriniçilerine, pagtaçy qallaçylarına, o okuculuk hünermenlerine hormatly prezidentimizin adynyň sowgatlyň gowşurulmagy toy şatlyklarynyň üstüne getirdi. Aýdym saly çykyşlarda hormatly prezidentimizin mehriban halkyna sowgat beren berkarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwri, ajaýyp eşeretli durmuşymyz, ediz watanymyzyň dünýä meşhur mukaddeslikleri, hasıl usaatlarynyň gadanan zähmet yeňişleri özüniň hakyky beýanyny tapdy. Eli işlerinin o milli qımmatlıklarımızın sergileri bayramçılığa ayratyny öwüşgün şaýdy. Şeýlede çörek we çörek önümlerinin, gök we bagçy ekin önümlerinin owu hojuluk gurallarynyň sergileri owu durmuşyny şöhretlendirdi. Liverpool aýtyny hasıl toy münasibetli dawra buýsançly çykyşlar bilen başlandy. Bu çykyşlarda yerden bol hasıl almaklyga döretip berýän giň şertleri, owy ilatyny goýan belen sarpasy, toy bayramly esretli zamanamyz üçin arkadaky prezidentimize çuňgury hoşallyk sözleri uly buýsanç bilen aýdyldy. Yerden bol hasıl alan vilayetin zähmet yeňişine münasip goşun owy hoşalyk işgärlerini hormatly prezidentimizin adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda gowşurly. Berkarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüniň belent ruhu bilen sağlaşýan, arskalyň gözbaşy bolan daýhançylyk käriniň, owy durmuşynyň täsin pursatlaryny şöhretlendirýän çykyşlar dawra gatnaşçylary türkmen owasynyň ajaýyp dünýäsine feýle çykardy. Baky taraplygymyz barada şyrny walla aýdymlar, arskal bereketli, asuda asmanly, bagtiyar zamanamyzyň belensýanasy bolup, alyklary ýaň sally. Bayramçylyk dawratyny geçirilýän ýerine ýaýwanlandyrylan giň öwrümli sergem toy dawratyna öz bolşly öwüşgün berdi. Hasıl toy münasibetli geçirilen dawralar ýurdumyzyň owy hojalyk buğdagyna ötüşleriniň öz bolşly beýanyny urly. Mary vilayetine hasıl toyunun bayramçılık davrasy hormatly prezidentimizin gurdurup beren Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki bedelen toy meýdançasyna ýaýwanlandyrly. Toy meýdançasyna belent heňlerde aýdylan aýdymlar, usatlyk bilen ýerine ýetirilen tanslar hasıl toyunyň mehmanlaryna şatlyk paýlady. Şol aýdymlarda, tanslarda baky betaraplyk derejesine eýe bolan bagtiyar halkymyz, usat ekrançylaryň çekýän pek zähmeti, gahrman arkadamyzyň belent tutumly işleri, dünýäniň soluk başlanýşlary joşgul bilen wasp edildi. Köp ogurly bagtiyarlyk zamanamyzda bazarlarymyzda azyk bolşulugynyň döredileniginiň aýdyň misaly bolup hemmelerde buýsanç duýgusyny döretdi. Mary vilayetynyň usat ekrançy daýhanlarym ýurdumyzda giňden bayram edilýän hasıl toyuny özleriniň paýta hasylyny öndürmek baradaky şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlikle berja edip münasip zähmet sowgady bilen geldiler. Vilayetyň bagtiyar ýaşaýjylarym toprağymyzdan öndürilýän egsilmez rızkyly bereketiň bayramy bolan hasıl toyuny belent ruhda giňden belläp geçdiler. Ýurdumyzyň vilayetlerine hasıl toyunyň dawralary owy hojulukdaky amala aşyrylýan düýpli özgörtmeler üçin Mehriban arkadağymyza öz bolşly hoşallyga öwrüldi. Hormatly eleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edidi eleşler. Hormatly eleşler, belşiňizi ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň akrap döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen wasa noýabr aýynyň 9-ndan noýabr aýynyň 15-ne çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň vilayetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çägine Demirat Gunatardan çyýly howa akymynyň aýrylaşmagy netijesinde hepden dowamyny diýarymyzyň Balkan Ahal welaýatyna we Aşgabat şäherine ýagşyň Mary, Lewap we Daşgabat welaýatlaryna atkem ýagşyň ýagmagyny, şeýlede howanyň giýjek temperaturalarynyň hepden ortasyny peselmegine garaşylýar. Hatda gygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ortasyna ýagşy ýagar. Demirat Gunagordan Demirat Gunatara ornut edýän tezlik sekundda 7-10 ýerden 12-17 metr etýän şemal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 11 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 14-19 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 7-12 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ortasyna ýagşy ýagar. Demirat Gunagordan Demirat Gunatara ornut edýän tezlik sekundda 5-10-dan 11-16 metr etýän şemal oňsmyny, hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 11 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 21 gradusga çenli
maýly bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap duran Murtly Howa bolup, hepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demiraz Gunagordan Demiraz Gunatara ornut gedýän teleskopda 6-10 10-15 metre etýän şymal oňsmyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus soğukdan 11 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 7-10 gradusdan 20 gradus çenli mayıl olmana garaşylýar. Diyarımyň Lewap welaýatyny ütkap duran Murtly Howa bolup, hepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Demiraz Gunagordan Demiraz Gunatara ornut gedýän teleskopda 7-12-den 10-15 metre etýän şymal oňsmyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus soğukdan 9 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 6-11 gradusdan 19 gradus çenli mayıl olmana garaşylýar. Yurdumyzyň Daşady welaýatyny ütkap duran Murtly Howa bolup, hepden ortasynda atkem ýagşy ýagar. Demiraz Gunagordan Demiraz Gunatara ornut gedýän teleskopda 7-12-den 11-16 metre etýän şymal oňsmyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğukdan 2-7 gradus aralygyna mayıl, gündüzlerine 5-10 gradusdan 18 gradus çenli mayıl olmana garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda ütkap duran Murtly Howa bolup, hepden ortasynda ýagşy ýagar. Demiraz Gunagordan Demiraz Gunatara ornut gedýän teleskopda 6-8-den 9-12 metre etýän şymal oňsmyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 1-3 gradusdan 9 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 10-12 gradusdan 20 gradus çenli mayıl olmana garaşylýar. Mähriban ýylaşar, ýurdumda çona ýawr aýynyň 9-ny magnit gaýdysasynyň gowşak ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz noýabr aýynyň 9-ndan noýabr aýynyň 15-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanşy boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtükleri ulanmagy, şeýle hem güýz pastynyň dowam edýän günlerini hawanyň derejesini üýtgeýänligi nazara alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýylaşlar, bu düzünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenip pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ebetlenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň beklidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.